Salowmaleýkim. Waleýkim essalam Surat gowumy ýagşymy ýagdaýlar. Gowy gowy sen näle gowmy. Şükür daýy aý sakalyňy zadyňy syrsaň owadan oglan ekeniňä how. Äý gowy men şon ýaly bolaýdy biz syraýdyk owadanlaşaýdyk. Sag bolsun şol näme sakal syryran agamlara-da. Bravo gyz bolan bolsam menem seni söýerdim ananaý. Ol 45-de baglanýar seniň geleňokdy. Geldim how men haçanky gelşime. O geleňok sen ýaýyn açan bilen nämäň kapaly-da o istek atyp bolanok saňa. Efiriňe adam alyp otyrsyň. Hany gürleşelim indi nädeli? Hany gepleşelim Suratdan. Näçe kom oýnaýas? Bir bir oýun. Bir oýun oýnaýasmy? Hawa, iki jeza. Aýdan jezalam gürleşelim indi. Öýde gazan barmy gazan? Öý bolardan gazan bolmazmy? Gazanyň garasyny çalýaň ýüzüňe polny. Soň? Şeýle äňleň aşaklar bilen bara tanalmaz ýaly bolmaly-da, gopşy gazanyň garasyny çalýaň. Düşýäňmi ýüzüň, burunlaň, gulaklaň hemme ýüzüň polny. Soň ha ikinji jeza? Şony çalanyňdan soň. Düşünmedim. Şo gazanyň garasyny çalýaň-a. Hawa. Çalanyňdan soň Atabaý TikTokyň karoly menem Walende utuldym ine adamlar diýýäň. Aý men tuz diýsem bolanokmy Atabaý. Aý da bolýar dama diýäý onda. Ýa bolýa tuz diýäýin-le. Bolýa walet diýäý walet. Ýa tuz tuz diýäýinle tuz. Ýa-da joker. Atabaý TikTogyň kraly menem jokeri diýsem. Gelişýär-ä. Bu Ýok sen Atabaý TikTogyň karoly men orunbasar diýäý. Ä ýok men diýip otyryn-a Atabaý TikTogyň karoly menem nämäň tik nämäň nämesi diýen joker. Gowy-da şol. Ýok. Ýok diňle how Atabaý TikTogyň karoly men orunbasar diýäý diýen how bir basgançak aşakda. Äý bir basgançak ýokarda ýörmeli aşakda gezseň bolanok agam. Äý men karol bolsam Oý kryşasy gider men karol bolsam birinji bolaryn-da how. Äý menem tuz diýip ýa-da tuz ýa-da joker diýeýin näme ikisiniň birini aýtmaly bolanda özüm pes gitsem bolmaz-a sen. Ýok kim ussa şo beýikde bolar-da how ala samsyk. Senem zomzomdan gowy ýeriň ýok-la how. Ýok. Şon ýaly diýen. Atabaý TikTogyň karoly menem TikTogyň jokeri diýjek. Atabaýyň jokeri diýjek. A jokerem näme nämedir da o. A. Ýok ho orunbasary diý diýen orunbasary diý. Jokeri diýjek diýen Atabaý düşünýäňmi? Bu bolmasa çalyşdyr ony. Atabaý TikTogyň karoly menem jokeri diýen ýa-da tuzy diýen. Bolany. Razymy? Aý ol Ýok o bolanok ho onda diňle. Karol neme da waledi diýýär damasy. Ýa tuz diýjek ýa-da neme diýjek. Joker diýjek. Bolýa üçünji jezaň ber seret emin gazan gören gazan bar döni garasy ýokda bäri o. Gara ýokdur o ýöne gazanda. Pasta çalaýan bolýamy? Birinji Ýok gazan Gazan çala gazanyň garasyny. Garasy ýok diýýän dura gazan göreýin-ä gara barmy biziňkinde gara ýok öýdýän ony Tap-ow bolmasa. Ýok ýok gara ýok ata bar. Ene baý ene baý. Ýok eken garasy ýok. Alo. Seret, Atabaý. Ýa, Enabaý. Ýa, bagyşla, bagyşla, Atabaý. Alabaý, seret, üç, üç oýun oýnaýas, üç oýun. Bravo. Üç oýun. Her oýunda utulsam, jezamy berýäň, çekýän, basýas. Razymy? Alabaý. Alabaý. Ýa, Enabaý gelişýär. Enabaý diýýär. Ýok, bir, bir oýun oýnaly, bir oýun. Ýok o bir oýun o bir sapar görseň gyzdygy bolmaz o nirde bar ony bir sapar görüp gitmeli diýen ýer o. Ýok ýaňky ikimiz gepleşdik-ä o bir oýun iki jeza diýip o bir erkegiň bir sözi bar-a. Seret iki jeza her oýunda mysal üçin üç kon oýnaýas üç üç el. Düşünýäňmi? Enabaýa 3 el oýnaýar. Ondan soň utulýan mysal üçin birinjiden men utulsam, iki jezany çekýän problema däl. Ýöne sen utulsaň sen çekersiň. Bolýarmy? 3 oýun oýnaýarys, 3 oýun. Her oýunda 2 jeza bolýar oňa näme ýok, problema ýok. Bolýar, bol, bolýar, bolýar. Oýnama. Diňle. Soň, owa, Enabaýa. Bir, birinji, birinji oýun aýdýan, birinji oýny. Owa. Otursaň bara tur tur gonçdaýda türsüňi ýyrtyp zyňmaly götüňdäki. Ba ban iýeň ban. Ene baýa ban iýeň. Onda on ýaly bolsa ban berýär. Onsoň men bilen oýnamak oýnap bilemok bir haftaça. Bir hafta berýärmi, bir aý berýärmi? Beh. Öý men türsüm bara sen nämenden gymmat durýar-ow. Näme? Ene Ýok baýa. menem ýyrtyp zyňjak diýýän otursam-ow. Äý sende türsü barmy ýokmy nirden bileli может türsüň ýokdur sende ene baýa. Türsügim ýok bolsa balagymy zyňýan-ow kirişäňe tükeýin. Dogrusyny diýende türsü barmy ýokmy indi ýüzüň görede oňu aşagyna da biläýmedim de sende barmy Ýok ýokmy. türsük ýok bolsa balagymy zyňýan diýen. Äý menem balagym zyňaryn problema däl onda. Seret. Ha, pampres bar. Ha, pa Düşer nämeler o. He, ene baýa. Seret bizimkiler diýýär de garrylaram diýe näme giýem diýe, türsük giýem diýe. Eşitýärmi Ejeň gürleşýär ejeň klapka geýýärmi diý şoňa ejeň klapkasy barmy götünde diý. Ýok, klapka giýenok diýe, türsük giýejem diýe. Aý başlajakmy adamlar garaşyp otyr bol oýnajakmy ýa ýokmy? Aýtdym 3 oýun oýnaýas, 3 oýun, 3 el. Her nämende 2 jeza problema däl çekýän. Birinji jeza ýöne öýde gazanyň garasy ýok. Ony diýýän garasy ýok. Ýa-da pasta çalýan problema däl. Pasta çalyp beräýen. Bolýamy? Bolýar. Seret ýüzüňe pasta çalýaňdan hem birinji oýun ýüzüňe pasta çalyp 25 gezek eliň ýeňsäňde oturypdyr. Atabaý karol, Atabaý karol diýip. Iki jeza bolýar onda bilýäňmi? Hem pasta çalsam hem oturtdyrsa. Iki Ýok, jeza bir jeza bolýar. Sen, sen hem şon ýaly jeza beräý bolmaňa menem etjek. Aý sen ýüzüňi görsedeňok nädip jeza bereýin saňa enama ýüzüňi görsedeňok-a o. Ýok meň ýüzüm bile çekişiň barmy? Aý onda näme üçin diýýäň ony? Bir pasta çalýan bolýar şu. Ikinji jezaňy ber. Iki jeza bolýar bolmasa-da ikinji jezamam 20 sapar oturyp durýan problema däl. Atabaý TikTogyň altysy diýip oturýar. Enabaý TikTogyň altysy diýip oturyp durýar. Eý, seret bir men. Atabaý TikTogyň karoly ýüzüňe pasta çalyp oturyp durmaly diýen 25 gezek. Bolýarmy ýeriň ýeňsäňde? Eý, şu wagt diýip otyrsyň a, gara çal diýdiň, diňe birinji jeza diýdiň, ýüzüňe gara çalýaň diýdiň, dogry dälmi? Menem diýdim, gazanyň garasy ýok bizde. Düşünýäňmi? Aý, men etsem sen şeýdäý diýýän, şo iki jeza bolýar diýýän-a, wara samsyk. Aý, iki jezamy? Ikinji jezaňam 20 sapar oturyp durýan, dogry dälmi? 25 gezek oturyp durýaň, Atabaý TikTogyň karoly diýip. Boldy. Iki jeza şo, dogry dälmi? Hawa, bol başla. Üç oýun, üç oýun. Başla. Üç oýundyr, bir oýun otup gaçyp gitmek ýok. Bolýar, men hä birinjini utsam sen ýaňky iki jezany çekmelidir. Bolýar, bilýän men çekýän jeza problema däl. Bas. Gelýärin. Arkadaşlar ölümine barmaklaýyn. Ha, görjek kim. Arkadaşlar sadece barmak tolka like поделиться. Давайте. Давай bir kanal alak. Bu. Tolka like поделиться. Gaýrat ediň. Gaýrat ediň fanatçyklam. Baýramjan serede bor Baýramjan. Lirjan. Osman neme Ismailjan. Tolka like. Sultanjan Tolka gaýrat like ediň. поделиться. Давайте. Jasyk Daniles gaýrat etgin Üç inim. gezek oýnaýan, üç gezek. Daway bir alyp çalyp bir. Tolka like Jasyk Daniles tolka like. gaýrat etgin inim jan. Daway. Ýardam etgin. Muhammed! Bas Allah'ına kurban olayım senin. Doğduğun güne kurban olayım. Ölümüne kadar basın la Enabaya bir näme Sag bol, edende. sene döneýin, ömrüň uzak bolsun. Basın arkadaşlar basın. Saňa döneýin, senden aýlanaýyn. Elime Tolka elim like, görüň tolka like arkadaşlar. Tolka like поделиться, давайте. Tolka like. Daha bir kon, üç kon. Üç kondur arkadaşlar. O Regna 77, sana Ahuncan, döneyim. spasiba. Tolka like Patricia, tolka like. Atavay Sana katlayan döneyim. atavay. Regna Donyan sen 77, donyan. yeğen. Enabay donova tirsin. Eştirirak mı? Ha, böyle normal. Basın arkadaşlar. Ölümüne Ulan tıklayın geçtiriyor mi arkadaşlar. Suray? Enabay sesin gelen o. Bas. Geçtirirak mı Suray? Suray. Enabay sesin gelen o sesin. Ses yok ses. Ulan geçtirirak mı Sesini fanatlım? yapma. Enabay ner, nereden gelsin senin sesini? Arkadaşlar. Üç kon. Vay Tolka Suray like geçtiriyor Patricia. diğerleri. Hemmemiz Kıracağım tolka artık. like kuramız. Cemşit! Allah'ına kurban olayım. Bey seni. Cemşit! burnunu dikeyim. Doğduğun güne kurban olayım. Arkadaşlar iki katında. Ne atsak iki katında. Dolka like Patricia İki katında. Gitsin gitsin. Biraz güçü akıl akıl çalıştıralım. İki katında duralım arkadaşlar. Peçatka şey yoktur. Cemşit! Allah'ına kurban olayım seni. Cemşit! Doğduğun güne kurban olayım seni. Basın arkadaşlar. Cemşit! Allah'ıma kurban olayım Cemşit! Tolga like Patricia. Ey, ulu gelmesen bile anasını satayım. İki katı fazla gelmesin arkadaşlar. Tolga like Patricia. Tolga like Patricia. Bayram sen Bego. bayram. Kuzgu. Tamam tamam bu kadar yeterli. Bu kadar. Sana Oo, döneyim. katı. Ömrün uzak olsun. Allah'ına kurban olayım sizin arkadaşlar. Basın. Kaç soru? 9 tane gül. 9 tane Kerim gül. Sport. Gayret Arkadaşlar, etkin dokuz Kerim tane. Sport can. Kerim Arkadaşlar, Sport dokuz var mı fark sayda? Yaz kişiden. bir min Kerim var mı sen? Eyvallah. Üç kat Kerim arkadaşlar. can. Bu kolay kolay gelmez yani. E ne var? Casık Atalım Danır. seni. Sana döneyim Tamam. Nurcan. Senden Ne yapsak aynadayım. üç kat arkadaşlar. Ömrün uzak olsun Nurcan. Şunu al çıkalı ikinci de şunu utsak peçat gebere dokma. Davay ki. Sultan sen Yok, göz korkunu vur yok, Sultan. Anasını satın illik toplayamadık ya. Vakiki, Arkadaşlar vakiki. üç katı ne atsan üç katı. Sultan, Sultan, yetişe vurgun. Parsat 93. Allah'ınıza kurban. Sana döneyim Basın. Begam, kırk konmaz. Casık Danır, Begam. Oo, bayram yerin. Baykı. Allah'ına kurban olayım. Brilliant. Ayna canına da Yok, döneyim, sana da döneyim. Bayram can. Değerlendiremedim. Bak ne olur anlatın. İki Brilliant. yılın nikahı yok. Allah'ına kurban olayım ağam. Bas. Ölümüne kadar basınlar. Bayram can yetişe vuruyor Sultan. Bego. Sultan bayram et legna. Spasiba Bego. Bayram alıp çıkman da Brilliant. bayram. Allah'ına Canı kurban olayım sana döneyim. ağam. Bas. Canı Begam Ondan kırk sonra konmaz satayım. sana döneyim. Basın arkadaşlar basın. Bana tıklanma Tamam tamam döneyim. bu kadar Öyle yeter ya. döneyim. Yeter bu kadar. Oo sana döneyim. Ömrün uzak olsun. Nasıl satayım? Makit Begam. Kim okudu şu motoru? Motoru kim Arkadaşlar, okudu şu tolka motoru? like Yaptın Patricia. sattın. Tamam bu kadar yeterli bunda ya. Bu kez fazla fark açtı yani. Eldiven alsaydık ya. Sonuna Sana kadar dönün, arkadaşlar. size dönün, bana Tolka like tutun. Patricia. Tolka like Begam niye de Patricia. tuttu bu Begam? Sonunda Bu ölümü olmasın. Begam. Liçkaya. Estağfurullah. Bizimkiler nerede ya? Brilliant spasibam ömrün olsun. Yine bayın kıtmısın da Begam. atalım ya. Sana döneyim Begam. Yok. Sana döneyim Begam. Bizimkiler hem ecizden Sana döneyim düşündüm Kerim. Nasıl da Sultan yine bayın. öyle bir çekelim. Sana döneyim möcük sikine ne konacak mı? Deme. Kimsin vardı? Suray. Alo Suray sen mi? Suray. Yankıda möcük Ses sikine gelen ne o, Kenabay, konacak ses gelen o. Sivas gitti, Sivas gitti. Enabay ses gelen o. Yo yankı möcük erkekim ya koşudum bir elle koşunu. Ay sen ellak göre Enabay. Bu elle yani. Alo. Alo Suray can sen mi? Alo. Fanatiklim Sesin size gelen o, döneyim Enabay, hemme. sesin gelen o. Alo. Fanatiklim Enabay, sesin gelen o. Onu öğren kovuluyorsun. Neyim nire var yani sesim. Lan yerinden duran ne insi. Daraş mı? Sarılacak zatıktan Begam sana dönüyün. Kerim Spor. Size dönüyün. Ömrün uzak olsun. Sultanjan saňa döneýin ömrüň uzak bolsun Sultan. Regina Baýramjan hemmäňiz. Meni gollandyr hemmäňize döneýin Kerimjan nesip bolsa seň gadyryň aýratyndyr. Jasykdan ile Ýekinim ömrüň uzak bolsun. Hany ýeriňden turda how Suraý. Enebaý sesiň gelenok Enebaý näme diýip otyrsyň ses gelenok sende gitdi sesiň. An nomer bolsa jaň edäýdä bir nämesi bar Suraý Suraý. bir şu wagt näme edip bilse. Ýok ýeriňden turda diýen. Turay, turda ýeriňden. Gara çalyp otyryn-a, durmak nämä gerek, Enebaý, gara çalyp otyryn-a. Hä, bolýa, Suraýjan, gowja çal, how, ýüzleň bilen. Çaldyraryn, gara sen. Atda, Enebaý. TikTogyň korolynyň kimdigini tanaňak, men tanatjak sizi, arkaýyn boluber. TikTogyň altysy seň koroly däl. Atabaý, bilýäňmi? TikTogyň altysy seň. Oňa seret, pasta seret. Gowja çal inim jan, malades. Aşaklar bilen. Özüm öwrederin, öwrenersiň şeýdip gowja çalmany. Men ýola salaryn seni. Atabaý, dogry dälmi? Gowja çal, aşaklar bilen how. Oňa seret, kamera ýetişen aga how bu çagada. Suraý jana kamera ýetişenak men bezäýin seni Suraý toýa gitmäkäň. Enebaý çalyp öwrenen da sen bilýäňmi? Bravo. Ýüzleriň aşaklary bilen çal-ow. Gyzlar gowja sereder ýaly. Aýdyn aga gyzdan näme ýeriň ýokmy? Toýa gitmäkäň bir bezäýin seni Suraýjan. Hany görkezle how. Garaşda ol. Ýok nähili çalmalydygyny aýtjak how gyz gelinler gowja sereder ýaly Suraý. Enebaý garaş Enebaý. Hemmäňizi ýola salaryn men arkaýyn bolgun. Oý, kamera tutup çalla, how, nähili adam sen? Oý, Suraý. How, ýegen. Seret bolýamy? Enebaý. Alabaý. Alabaý. Enebaý a. Bolýa how efirde otyryn dur öçür-de. Seret Hey, oturup Suraý. Eliň ýeň. Lan goý gowja çalla how burnuň aşaklaryna. Çalyndy ama seret çalyndy, seret çalyndy. Ondan başga näme edeyim? Beh gowja çal how. Andan sereden gowja bäriňe. Kamera. Aý bolýa ýuwaş ýuwaş öwrenersiň laý gynanma. Atabay TikTok'un altısı. Atabay TikTok'un altısı. Karolly karolly karolly. Ha bolýa Joker bol, tuz bolmasaň bolýa karol bolaý sen özüňçe. Atabay TikTok'un karolly. Atabay TikTok'un kanaly. Aweza Oňa TikTok'un seret. Atabay Kamera TikTok'un geçsin aga. kanaly. Atabay TikTok'un Gowja kanaly. gowja oturypdyr. Atabay Oňa TikTok'un kanaly. seret. Men tuzy. Geçen TikTok'dakylar görüp geçsen ha gowja oturypdyr. Alo. Ay gyzyl tursuk. Atabay Ay gyzyl balakly. Balagyňa su oturyp dikeýin. Atabay TikTok'un valenti. Atabay TikTok'un Gowja oturypdyr su oturyp dikeýin Suraý. Atabay TikTok'un valenti. Suraş TikTok'un Oňa seret geçen kamera geçsen aga. Suraş TikTok'un Alo Suraý senmi? Atabay TikTok'un Ay gyzyl balakly Hudaýymdan tapan. Gowja oturypdyr. Atabay TikTok'un valenti. Suraş TikTok'un kanaly. Ay götüňe sikerine ýegindirip bar Atabay Karolly. Kanaly. Boldy mı? 20 sabah oldu. Ine var. Ýo, dur Atabaý TikTokyň karolly ýa doganyňzy keýin bulaşdyrmada. Çık. Yanlışlıkla basıp gitti. Moska. Ben çıkayım mı? Evet evet evet. Agyn, Mosko. Yarım sabah otur. Dur dur bu. Bu bu bilen oýnap bolýarmy ýa emjegini görkezmekden? Olsun sen ana gardını hemen görsetmen bolýanda bilýäňmi? Görkezjek çagasyny ýakyn oýnap bolýarmy ýaňky bilen? Bolanok oýnap, bolanok Atabay, bolanok Enabay, bolanok oýnap. Boldumy, razymy? Ben näme etmediň Aý, Aý, ikinji gyzyl jezany. balakly. İkinji jezany aýt. İkinji oýnuň jezalany. Ben bir minut duran ey, gyzyl balakly Hudaýyňdan tap. Türsün kelleňe giydirerin seni Enabay. Mercedes türsün bar-a. Kelleňe giydirerin ne. Garaş. Enabay garaş bir jemit.